Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň ökwal pursatlary baradaky hepdelik dowamly gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna hatyry günüň manyny hem ähmiýeti wagtda dünýä türkmenleriniň hakykatyna yüzleneriz. Şeýlede Eýrandaky Owganistanyň türkmen zähmet migrantlarynyň durmuş şertleri hakynda o ýerde kanuny hem bekanun işleýänler bilen gurrun ederiz. Hatyry günü bilen baglanyşykly bugünkü esasy söhbetdeşigimiziň mehmany Türkiýeli türkmenlerden alym Ekrem Özbay. Ekrem Özbay'ın Türkmenler we Türkmenistan ile nähili arabalanşy bar. Ben daha lise yıllarında bizim kökümüz oradan olduğunu bildiğim için rahmetli babamla sohbet ederken derdim ki baba ben bir gün Türkistan'a gideceğim. Orta mektepte okayan döwürlerimde bizim aslymyzyň şol ýerden gelendigini bilýärdim. Türkiýe we Türkmenistan türkmenlerden ýagny Oğuz taýpalarynyň emele gelýänler. Türkmenler Orta Aziýadan Türkiýe Hazar deňiziniň demirgazygy bilen gün ortasyndan köpçülikliň göçüp gelipdirler. Meselem tekeler Antalya tarapına, Ersarlar Balıkesir tarapına, Oğuşorlar Kayseri tarapına, biz bolsak warsaklar hökümine Adana we Mersin tarapına ornaşypdyr. Türkiýede öz asyny unutmayanlar, ýagny biraz tarih bilen gyzyklanýanlar nireden gelenni, nire ornaşanlyklaryny, haýsy taýpadanlyklaryny bilýär. Edil şoň ýaly şol wagtyň özünde assimilýasiýa duçar bolup, asyny bilmeýänler amazarlar. Olaram öz asyny öwrenen mahaly ata-babalarymyzyň taryhyna haýran galýarlar. Ýaltalyk sebäpli ýa-da asyny bilmezligi üçin alınıp barlayan ýürüýte siýasat sebäpli adamlar öz asyny ýadynan çykaryp bilýär. Aslında Türkiýedäki we Türkmenistandaky adamlar taryhda ata-babalarymyzyň näme üçin we nire göçendigini bilen gyzyklanyp gerek bolan maglumatlary öwrense, onu geljekdäki kynçylyklary has gowy ýeňip geçmäge ukyp gazanarlar. Yatan ýeri ýagty bolsun, atam bilen bolýan gürüňdeşliklerimizi men hemişe şeýle diýärdim. Ata, men bir gün ata watan Türkistana gitjek. Soň saňa ol ýerden duýgularymy beýan edip haty berip durjak. Atam bolsa, oğlum, bizim aslymyz şo taýdan gelen. Ata-babalarymyz Horasandan gelenliklerini aýdýardy. Ata watany hökman görmeli diýärdi. Şeýlelikde Allah nesip etdi. Türkiýe döwleti daşary ýurtlardaky mekteplerde mollumçylyk etjekler üçin synalar geçirýärdi. Menem şol synagdan geçdim we Türkmenistana mollumçylyga gitmekligi gazandym. Türk Anadolu liseýine 1998-nji we 2001-nji ýyllaryň arasynda 3 ýyl mollumçylyk etdim. Men mollumçylyk eden döwrümde Türkmenistanyň garaşsyzlygyna 10 ýyl bolupdy. Men Aşgabatda din we ahlak medeniyeti sapagy mollum höküminde işledim. Ýöne felsefe, tarih, din medeniyeti, psikologiýa uğurlary boýunça da Aşgabatdaky Türk Anadolu liseýine sapaklar okutdum. Men ilmi işimi psikologiýa uğrundan goradym. Muňa garamazdan men has köp türkmenleriň tarih we folklory bilen gyzyklandym. Şeýlelikde hem Türkmenistandan Anadolu'a, Türkistanyna parlayan bir ýyllyk Türkmenistan kitaplarym we Türkmenistanyň taryhyna bilim, garaşsyzlyk we din atly makalalar ýygnasyndan ibarat 3 tane kitap ýazyp çap etdirdim. Şeýlelikde Türkmenistan barada 3 eserimi halk köpçüligine ýetirdim. Mesela işte tekeler Antalya yöresine, Ersariler bu Balıkesir taraflarına, Avşarlar Kayseri taraflarına, mesela biz Varsaklar Adana, Mersin o bölgelere yerleşmişiz. Ekrem Özbay ağa Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky hatyry unumy Dünya Türkmenleri atly forumy tesir galyran dinleýijilerimiziň bu temadaky pikirler garaýşlaryny hem paýlaşmak isleýär. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky hatyry we Dünya Türkmenleri atly forumy Ors adyny ulanyp tesir galyran bir dinleýiji
Şu tema göni provokasiya. Hormatly türkmenler, eger orsalky bolmadyk bolsa Türkmenistan owan ýaly bolardy diýe. Hormat bilen men özüm hem türkmen görünüşinde Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly gepleşiginiň hatyra güni we Dünýä Türkmenleri temasyna öz garaýşyny aýan edipdir. Ýolbars Tokoýdan adany ulanan dinleýijimiz bolsa şol ors adany ulanan tesirçe özünü henidem orsun bakmasy hasaplayan, orsça gürlemäni artykmaşlyk bilýän, orslara ruhu taýdan tutsaw, nalazedeýin türkmenler üçin orslaryň kimdigini tanamak üçin gowy pursat mukadiýän şu forum, şu tema diýip gozalan tema öz pikirini ýazypdyr. Türkiýeli türkmen alim Ekrem Özbay söhbetdeşigimizde dowam edeliň. Ine ýanky ors adyny ulanyp tesir galyran dinleýijiniň aýdyşy ýaly ýoksa hatyra uny bellemekligiň maksady göni provokasiýamy, ýagny halky öjükdirmeklikmi? Siz Türkmenistanda ýaşap hem işap gaýdan bir ilmi işgal hükümünde hatyra güni barada nähil pikir edýäňiz? Hatyra güni siziň üçin näme anladýar? Türkmenler kendi vatanlarına saldıran insanlara karşı bir destan yazmışlardır orada. Bunu yeni nesle, genç nesle öğretmek neden provoke olsun ki? Her döwletiň we her halkyň öz şehitleri vardır. Eger bir döwletiň ýa-da halkyň şehitleri, şehitlikleri, taryhda ýyz galyran şahsiýetler ýok bolsa, onda bir döwlet, bir halk ýa-da millet bolup bilmez. We hemişe başga güýçleriň gol astyna baknalykda ýaşar ýa-da baknalaşdyrlar. Hatyra gününi watan söýgüsiniň çeşmesine üns çekmeklik we şonu geljek nesillere ýatlatmaklyk diýip baha berýär. Sebäbi ýaş nesillere watan söýgüsiniň çeşmesi, şehitlerini we şehitliklerini öwretmeseňiz, birden watana hop awanaýan halatyna ýurda eýe çykjak adam tapmaklyk kyn bolup biler. Şoň üçin hem nesillere şehitlik ananjy we şehitlik mertebesi öwredilmelidir. Hatyra gününi Göktepe söýgüsiniň mysal görkezmeginiň sebäbi watan söýgüsü, watany goramokluk duýgusy hem göreşi bilen baglanşyklydyr. Göktepe galasynda türkmenler üçin adamzat taryhyna seyrek duş gelýän edermenlik bilen watany goramokluk üçin söýüşenler. Göktepe'de türkmenler öz watanyna hüjüm edenlere garşy göreşenler. Türkmenler Göktepe uruşynda beýik gahrymançylyk destany döredenler. Şoň üçin hem şeýle milli gymmatlyklary ýaş nesillere öwretmeklik näme üçin provokasiya bolsun. Hatyra gününiň ýa-da munyň bilen baglanşykly edilýän bir işiň provokasiya, öjükdirmeklik bolmaklygy asla mümkin nädir. Hatyra günü arkaly türkmenler öz ýaş nesillerine taryhda bolup geçen möhüm hem fajigaly wakalary öwretmek isleýär we öwredýär, olardan sapa galýar. Bu bir halkyň tebiği hak hukugudur we şol wagtyň özünde hem milli borjudur. Tarihinde yaşanmış bir dramı, bir acıyı yeni nesle öğretmek istiyor ve öğretiyor. Bu gayet o milletin, o devletin tabii hakkıdır ve görevidir aynı zamanda diye düşünüyorum ben. Bekki adyny ulanan dinleýijimiz azathabarnokot.org internet sahypasyndaky Hatyra güni we Dünýä Türkmenleri adly forma şeýle isle bilen ýüzlenipdir. Gazawaty hem agdap geçmeňizi haýyş edýärin. Bekkuş Rossiýa adyny ulanan başga bir dinleýijimiz şeýle pikir gollap dogry aýdýaňyz, Gazawa durşam ýatlansa kim bolmazdy diýip tesir galypdyr. Hormatly Ekrem Özbay, siziň pikiriňize görä Hatyra gününi dinleýijilerimiziň aýdyşy ýaly Gazawat uruşy bilen baglanşdyryp bolarmy? Hatyra günü diýilende ilki bilen köp adamyň ýadyna diňe Göktepe uruşy düşýär diýilýär. Eýsem Türkmenistanda bellenip geçilýän Hatyra günü diňe Göktepe galasy uruşy bilen baglanşyklymy? Ben Türkmen gençleriyle de konuşmuştum o zaman. Türkmenistan'da bu yanlış anlatılmış. Dedim ki Aziz Han'ı tanır mısınız? Vatan haini. Cüneyt Han'ı tanır mısınız? Vatan haini. Gynansaňam Türkmenistanda Gazawat we basmaçylar ýaly käbir taryhy wakalar gaty nädogry öwredilipdir. Türkmenistanda molumçylyk edýän makalym duş gelen türkmenlerime hemişe şeýle soraglar berýärdim we şeýle jogaplar alýardym. Aziz Han'y tanaýaňyzmy? Ol watan dönügi. Cüneyt Han tanaýaňyzmy? Ol watan dönügi. Taryhdaky türkmen hanlaryna nähil baha berýäňiz? Oňoýsuz. Türkmenleriň arasyndaky şeýle ýagdaý gaty gynanlarjy ýagdaý. Türkmen hanlary taryhda watan üçin, azatlyk hem garaşsyzlyk üçin beýik hyzmatlar beripdirler. Gazawatda çölle gaty allym berdimli söwüşler bolupdyr. We kämahal Türkmenistanyň daşyna çykyp azatlyk görüşlerini dowam etdiripdirler. Cüneyt Han we Aziz Han ýaly meselem Awat Nazar ýagny Gyzlaýak halypa hem Türkmenistanyň Amederýa tarapyndan azatlyk üçin gaty güýçlü söwüş alyp barypdyr. Türkmen taryhynyň garaşsyzlyk görüş ýyllary diýilen döwür ynha şol
köçleriň bolan ýyllaryny öz içine alýar. Türkmenleriň taryhynda garaşsyzlyk göreşi döwrü 1881-nji ýylda Göktepe galasynyň synmagyndan soň 1884-nji ýylda Maraýynyň hem boyun bolup ýurdun dola basylyp alınmagy netijesinde başlaýar we 1991-nji ýylda Türkmenistanyň SSR-den aýrylyp garaşsyzlygyny gazadyp Saparmurat Niyazowyň prezident taýlanýan wagtyna çenli dowam edýär. Türkmenler öz taryhynda laýtada şol garaşsyzlyk göreşi döwrüni gaty gowy bilýärler. Bolmasa ýanky ýaly oruslar Türkmenleriň döwlet gurmagyna, medeniýetleşmegine kömek etdi diýen ýaly bir taraply düşünjeli adamlaryň gurunlary köpeler. Bir taraply bilim alan adamlar elbetde bir taraply hem pikir edýär. Bir taraply pikir edýänler aslynda Türkmenistanyň taryhy hakykatlaryna insap bilen eser salanmak haly nämenin doğurduğuna ansatlık bilen göz yetirip bilecektir. Türkmenistan garaşsyzlygyny Almanka çağalar bağından başlap üniversitetlere çenli bir taraply hakykatlardan üzüňe näme dogry bilim berilýärdi. Aknaçylygy alyp barýanlar diňe öz isleýän adamlaryny döretmekli üçin bir taraply bilim berdiler we muny hem netijede başardylar. Bilimi bir taraply yara hökümine ulanan makalaýyňa köp sady üýtgedip bilýärsiňiz. Bir adamy turuwaşdan bir taraply bilim berip öz isleýän düşünjäňdäki bir adam hökümine yetiştirip bilýärsiň. Käbir adamlar şeýle garaýyş hem öňe sürüp bilerler. Oruslar almadyk bolsa, hanlyklar döwrüne galynan bolsa, hanlaryň agdalalyklary sebäpli Türkmenlerde hiç ýyly ösüş bolmazdy. Hanlaryň arasyndan biri öňe saýlanyp, hemmesini barabar birleşdirip bilmezdi. Hawa şeýle garaýşa hanlyklar döwrüniň ýagdaýyna dogry çemeleşmeklik hökümine garap biler. Ýöne şeýle pikir dogry hakykata gawat gelmän biler. Sebäbi türkmen hal wegleriniň birleşmekligi we bir döwlete hyzmat etmekle wagtdaky garaýşlar hem tagallalar şol döwürlerde hasam ýaýbanlanypdy. Döwlet Mehmet Azady bolsun ýa-da ogly Mawtumly türkmenleriň arasynda hem işe birleşmeklik pikirini ünläpdirler. Muňa Mawtumlynyň şeýle setirleri bir sugutnama bolup biler. Mesela Mahtumkuli ne diyor? Teke, Yomut, Göklen, Yazır, Alili bir devlete kulluk olsak beşimiz diyor. Türkmen han wegleriniň birleşmekligi wagtdaky pikir hanlyklar döwrüne ýagşy bişip uğran pikirdi we eger Türkmenistan basylyp alınmadyk bolsa, onda wagty gelende elbetde Türkmen han wegleri bir döwletiň aslynda birleşip bilerdi. Belli bir zaman sonra bu yaşananlar olmasaydı Türkmen kendi birliğini sağlamış olabilirdi. Ekrem Ağa Ynha Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky hatyra öňüňe Dünýä Türkmenleri adly forma Adam Smith Londondan niýen ady ulanan dinleýijimiz bolsa, ilki bilen diňe Göktepe'däki gyrgynçylykda wepat bolanlar däl, ähli watan üçin jan beren adamlarymyzyň imanlarynyň hemra bolmagyny, jaýlarynyň jennetde bolmagyny dileýärin. Bu ýerde ruslaryň tarapyny çalyp beýgeltmek ýa-da edilen gyrgynçylyklar aklamak ýaly niýetim ýok. Diňe wakalary bir tarap göz bilen analiz edip diplom işimiň esasy pikirini siz bilen paýlaşmak we muňa bolan garaýşlaryňyzy öwrenmek. Kolonizasiýa, kolonializm ýagny baknaçylyk bu adamda sivilizasiýasynyň diňleýiji, stabilleýiji mehanizmidir. Şu ýerde Darwiniň sözleri ýadyma düşýär. Iň güýçli däl, üýtgeşmeleri, iň gowy adaptasiýa bolýanlar, ýagny uýgunlaşýanlar ýaşamaga hak kazanýarlar. We biziň halkymyzyň duçar bolan wakasym sivilizasiýalarynyň diňleşmegi sebäplidir. Gynansak da biziň döreden sivilizasiýamyz iň güýçlisi däl we eger sivilizasiýamyz dowam etmek istese özüni täzelemelidir. Kolonizasiýa baknaçylyk bolaýmaly zatdy. Sebäbi ruslar bolmasa ingilisler bu boşlugy doldurmaga taýýardy. Sivilizasiýalar diňleşämelidir. Diňleşmegine garşy bolan bolsak, onda biz goňşumyz owanlar ýalyrak bolardyk. Kolonizasiýa baknaçylyk bize täzeçe ýaşaýyş stili berdi. Bu ýaşaýyş stili täze şertlerde ýaşamak üçin iň amatlysydy. Gysgaça öňkü döreden ýaşamak üçin metodlarymyz täze üýtgen dünýäde ýaşamaga ukypsuzdy. Bu diňe türkmeniň başyna gelen ýagdaý däl, ähli ukypsuz sivilizasiýalaryň duçar bolan wakasy diýip tesir galypdyr. Türkmenistanda işläp hem ýaşap baýdan Türkiýeli bir alim höküminden hasyz Ekrem Özbaýaga dogrudan hem ýanky tesirdäki garaýşa göre taryhda ösen medeniýetler ýaly döwrewap bolunup bilinmänligi üçin türkmenler baknaçylyga duçar bolurlarmyka? Hayvancılık olduğu için tüm geçimleri hayvancılık üzerine kuruludur. Yaşam tarzları. Orta Aziýadaky türkmenler güzeranlaryny mallarçylyk bilen
bilen aýlaýanlyklar üçin çarwa ýagdaýda ýaşap, hemiçelik danyk hereket edipdirler. Ýöne çarwa ýaşaýyş türkmenler durmuşda guramaçylyk taýdan kämilleşdiripdir. Hanlyklar döwründe her bir türkmen hany öz başda döwletini gurupdyr diýip biler. Ýöne türkmen hanlyklary ownup döwletler görünüşine eýe bolany sebäpli bu ýagdaý olary basyp almaklygy aňsatlaşdyrypdyr. Türkmen hanlyklaryna medeniýetden ýygalan nepaha bermeklik dogry bolmaz. Türkmen hanlyklary diňe bilelikde, agdybirlikde birleşip hereket etmenlerler. Tä öz başyna hem basyp aljy, howpy awanýança. Men pikirime görä şol döwürde türkmen hanlyklary basyp aljylyk howpuna wagtyna gowy düşünüp, oňa garşy birleşip hereket eden bolsady, onu ortlar türkmenler aňsat özüne bakdy edip bilmezdi. Ýöne öňen belläp geçişmýäli türkmenler mallarçylyk bilen güýaranlaryny aýlaýanlyklar sebäpli dogrudan döwrüň tehnologiýa ösüşlerinden peýdalanyp bilmänlerler. Türkmenler Göktepe garasy uruşunda döwrüp tehnologiýa ýeňilipdirler. Türkmenler durmuşda guramaçylyk taýdan ösünlikleri we öz edermenlikleri hem gaýdysızlyklary bilen şol döwürde öz hanlyklaryna başyn çarapdyrlar. Tehlikeyi sezdiklerinde bir araya gelip de organizeli bir şekilde karşı koymuş olsalardı belki Rus işgali bu kadar kolay gerçekleşmeyecekti. Ekrem Özdağ, dünya türkmenleri Türkmenistan'da bellenýän hatyry uny nuktoy nazaryndan tarihte bolup geçen wakalardan näh ili netije çykarmalyp söhbetleşmemizi şu ýerde jemläli. Söz sizde Ekrem Özdağ. Dünya Türkmenleri Kurultayı ben bir sefer katılmıştım Türkmenistan'da bulunduğumda ama katılım çok azdı. Yani bu kol yazmaları ensinin zemin katında bir küçücük salonda gerçekleştirilmişti. Dünya Türkmenlerinin ýygnagyna Aşgabatda molumçylyk edýärken menem birge gatnaşypdym. Şonda Gol Yazmalar Institutunyň aşaňdaky kiçijik bir zalda geçirilen ýygnaga kän adamam gatnaşmanly. Hatyry güni diýen il wagtly bir gün oglan edilen bolsa, şeýle düşünje bilen maksada doli etmekli üçin dünya türkmenleri bolup Türkmenistanda we dünýäniň türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan ýerlerine ýygy-ýygydan ilmi ýygnaklar, seminarlar, simpoziumlar geçirip durmaly. Dünya türkmenleriniň meseleleri ara alınıp maslahatlaşmaly we çözgütler gözlenmeli. Gün tertibiniň iň esasy meselesi dünya türkmenleri bolmaly. Täze nesile türkmenleriň taryhy dogry görnüşde öwredilmeli. Täze türkmen nesline ilmi hakykatlardan üzüňe bir taraply nädogry maglumatlar berilmeli däl. Cüneyt Han we Eziz Han ýaly türkmeniň milli gahramanlary bir galtaman gozolonçy ýaly tanadylmaly däl. Şonuň ýaly dünya türkmenleriniň arasynda taryhda ýygalan şahsiýetlere bagyşlap meselem Nurberdi Han ýyly diýip ýyllyk çäre geçirmeli ýa-da olary bagyşlap ýürüte ilmi ýygnaklar işleri geçirilmeli. Türkmenleriň taryhy şahsiýetleri barada kitaplar, eserler, kinofilmler ýaýradylmaly. Hatyry gün ruhy hem düşünjesi bilen şeýle işler edilen makaly täze türkmen nesli taryhyndan we ata-babalaryndan güç alhamalar. Bolmasa şeýle tagallar edilmese, türkmenlere garşy haýsam bolsa başga bir ideologiýa ýa-da medeni hüjüm gurnulan makaly köksüz agaç ýaly bir tarafa agdarylyp gider. Şoň üçin hem türkmenler taryh bilen köklerini putolandyrmaly we ruhy güç almaly. Taryhdan galan kökler putolandyrylan halatynda watana we halka eýe çykjak nesiller hasam kämilleşer. Türkmenleriň hemmesi döwrewap dünýä şertlerine laýyklykda tireçilik düşünjesini taşlap, hemmesi bu türkmenliğin düşünjede birleşmeli. Tireler öz arasında gyzalyp gyz bermeli, türkmenler gyzagalyk düşünjeden dolu saplanyp birleşmeli we hemişe agzybir bolmaly. Döwrewap tehnologiýa, bilimiň, ilmiň hemme mümkinçiliklerinden dolu peýdalanjak bolmaly. Bunlar yapılırsa yeni yetişen nesil geçmişinden güç alır. Geçmişinden güç almayan toplumlar köksüz ağaç gibidir. Öz ýurdundan başga ýurtlarda işläp ýören diňe Türkmenistany türkmenler däl. Owan sanaky türkmenlerim İran we Arap ýurtlary ýaly ýurtlarda köpçülikliğin kanuny hem bir kanun ýagdaýda zähmet migrantlary bolup işläp ýörler. Olaryň durmuşy barada bolsa, ilki bilen Saud Arabistanyň Jidde şäherinden Mahmud maglumat berer. Soň bolsa İranyň Şiraz şäherindäki Hayrullah we Abdullah Kureýşi daglar ol ýerdäki türkmen zähmet migrantlarynyň durmuşyndan gurrun bererler. Riyadda, Saudi Arabistan'da işleýär mi näli? Watandaşyňyz owansana? Benim adım Wagtymjan. Owa işleýär. Kaka ötenim Türkmenistan ýöne özüm Uganda dogulum.
Vatandaşlaryň Awganistan. Ýöne biziň çağlarymyz we ýaşlarymyz hemmesi Awganda doglan ýöne kakalary, kakamyz we ejemiz we hemmesi Türkmenistan, asly Türkmenistanda. Ha, o ata vatan Türkmenistanna. Saudi Arabistanda işläp beren türkmen köpmü? Owa Türkmen köpmi, hem Awgan Türkmen. Uzakda işleýänem bar, golayda işleýänem bar. Vatandaşlyklary barmy şolaň? Nähili ruhsatly işleýärlermi, nähili işleýärler? Ruhsatsız işleýänem bar, bir ruhsa işleýänem bar bu ýerde. Inde şu günler Arabistana bir ruhsalary çykarjak diýip eýlan etdi, aýtdy hökümet. Riyadda, Saudi Arabistanda türkmenler umumyň nähili işler edýärler aňyrda? Näme iş bilen meşgullanýarlar? Türkmenler her iş etýärler. Hali iş etýärler, körpe ýastyk satýarlar, başga işler etýärler, her işler etýärler. Maşin haýdýarlar. İran'da Şiraz şäherine işläp beren asly Awganistanyň bolan türkmenlerden Hacı Hayrulla. Hacı Hayrulla näçe wagtdan bäri işläp berdiňiz İran'da? Näme bilen meşgullanýaňyz? Şu arada bir dünýä türkmenlerine maglumat berdiňiz. Awalin salam gönderýän türkmen kowm gardaş ülkedaşlarymyza. Men İran 14 ýyl owal gelipdim, amma men 1 ýyl owalynda men Arabistan gidip Pesýandan gaýta başdan geldim. Bu safar gelenim 6 ay bolýar. Şiraz vilayetinde onu Kışkrak mahallinde bolýan maşin tikerim. Egin baş dikkäňiz, ha? Awa egin baş dikken. Onda sizin öz dükanyňyz bar, sizin öz işiňiz şeýlemi? Awa iş öz işim, dükkan öz dükkanım. Öz şahsiýetimi iş edýän. Şol Şirazda İran'da işläp beren Awganistanyň türkmen köpmü? Ben Şirazda bardyr. Afgany türkmenlerimizden, gardaşlarymızdan ýaşaýar şeýerde. Hacı Hayrulla, sen aýtdyň bir Arabistanda da bolup gaýtdym diýdiň-de. 11 ay Arabistanda boldum. Men Cidde'de Mekkeň töwereginde bir 10 ay iş başardım. 2 ay maşin sürdüm. 8 ay bolsa ýastyk u körpe müň ýan zatlar iş etdim. Gelýän hajylaryň öňünde zatlar soň bizlerden baýlar alyp başga ýyl gelýän hajylara satýardylar da. Köpmü o taýda şeýit bir işläp beren türkmen Cidde'de? Cidde'de köp ýaşaýar. Medine'de türkmen köp. Riyad'da da köp ýaşaýar eken. Bulan hemmesi Awganistan türkmenimi? Awganistan türkmeni, hemmesi Awganistan türkmeni. Hawa Hayrulla, bu Şirazda, İran'da işläp beren türkmenliň durmuş ýagdaýlaryna nähili, iş şertlerine nähili, şular barada gurulun bersen. Köplenç nähili işlerle meşgullanýarlar? Yana otak kurşap, kerpiç pişiriyorlar, kerpiç kurşuyorlar, anaslı işte, köprekçili iş ediyorlar. Ruhsatsız işläp berenden bir şäherde aýlanşy, halkyň arasynda çykyşy, nähili bolýar? Bir Awganistana gidişi, gelişi nähili bolýar? İran'da ruhsat kagazy barlar, azat geziyor. İran'ın öz adam yana bolup yoklary bolsana, o şäherden bir şäherlere gidip gelip ýörenýär, gidip gelse de kıyın geçişik, yaman kıyın. 12 saatlik ýoly 24 saat edip kaçıp aýlanyp ötýärler. Gitjek planymyzdan ansatrak ötýärys. Ýa-da gowy geljek planymyzda yaman müşkil, susuz, aç, anysy 40 gün bir ay ýolda piýada helakçylyk, gaty kynçylykda görünmän gaçyp çödüp gelýär dağlar bilen çöller bilen. Ruhsat kagazy bolman iş İran'da işläp beren türkmenliň durmuş ýagdaýy şeýle diýende. Ýaňda bir sürüji ýaşy türkmen. Abdullah Kureşi, sen sürüji bolup işleýäňde näme sürýäň? Näme iş edýäň? Näme sürüjiligi? Hawa. Men traktor sürüyorum. Kerp koyuyor, maşin koyuyor da. Şu kerpiç taşayan, ha? Maşin çıkarıyor bunlar şu traktorda eltip onu nama el koran bir kaptanı eltip ki traktorda alıp araya onu örüyorlar. Indi sen İran'da ruhsatly işläp bersin. Ruhsat kagazyň var şeýlemi? Ýa-ni Hayrulla aýtdy, ruhsat kagazym ýok diýdi-de. Ruhsat kagazy almak näme kıyınmy? Ruhsat kagazy diýerden beren ýok. Men mesela Afganistanyň baýdanda ruhsatly gaýtdym, men gaçak gelem ýok da. O soň bir ýerde maksat pul berýär, sadece biler wagt urup berýär, wagtymyz köp edip berýär, biler pul berýär da. Eger pulny bermesen, şu wagtyny nämetmesen, ýene wagt bilen tap kuýýar da. Soň bilerim gaçak bolýar. Şonu kuýdurmaly şu kanunda ýöreýli diýip soň pulundan hem gaçman, pulu harjanma, harjy bolsa da geldik urdur ýatdylar. Abdullah Kureşi ine ýa-ni Hayrulla da aýtdy, İran'da Şirazda işläp berýärdi, sen hem işläp berdiň. Näme üçin İran? Awganistanyň özüne iş ýokmy? O Afganistanyň özünde biller mana men bardym şu gerek men oğlum bir 5 ýyl bolup gitdim şu İranda. 5 ýyl bolup gitdim, köp gyn günlükler gördüm Afganistan bardym, iş tapmadym. İş
Yok, tekki daýlap bekar ýatdym. Kabul gitdim, ora gitdim, iş tapmadım. Yine men mecbur yine gaýtdym şeýle bekar ýatmaýyn diýip, işläýin diýip, soň yine mecbur şeýle men etdim, öwrenşenligim şeýle gaýtdym, İran gaýtdym. Dünya türkmenläriniň arasynda gezip ýörkäk, gadymy türkmen aýdym saatlaryny gözläp ýören, özü täze diýeli şäherine doglan Pakistandaky türkmenlerden türkmen halk döredijiliğiniň jan köýeri Settar Mengle duş gelip, onuň bilen söhbetdeş bolduk. Gelin, Settar Menglini bilelikde dinleýälik. Settar Mengli türkmen halk döredijiligi ile baglanşykly aýdymsaz gözläp ýörkä tanyşdyk. Settar Mengli bu türkmen aýdymsazyna, türkmen halk döredijiligine gyzyklanma nirden öredi, nädip döredi? Men atamdan oğul, men fizik bilem, çağa bilem, türkmen aýdymlar eşýärdi, ýaşullar eşýärdi, fiziklikden täsin gelýärdi maňa bu aýdymlar nägildi. Ondan soň wagt geçdikçe biziň öz kültürden gelen duýtar, türkmen halk aýdymlary, türkmen ulama ýaxşy gelýär ýani. Settar, sen özüň nireli türkmen, dünýä türkmenleriniň nirdäki wekillerinden? Bagymdan Lewatdan göç eden ekenim 30-njy ýyllarda. Men atam Awganistanda doglan, men özüm Pakistanda aňarda ýaşadym. Pakistandan köp türkmenler bar aňarda, kolunamyz, islamyz aňarda Awganistanda. Şuma özüm Bursada okyan. Türkiýede, ha? Berdi. Awa, Türkiýede. Settar, siz Pakistanyň raýaty bolup ýaşaýaňyzmy ýa-da wagtynça ýaşaýaňyzmy? Pakistanda citizen kartı veren birileri vatandaş değil ama bu green card gibi. Ha, wagtynça ýaşaýyş, ha? Pakistanyň şol öz raýaty watandaşy bolup ýaşap ýören türkmen barmy? Awa, watandaşy bolup ýaşap ýören türkmenler var ama köp az. Türkmenleriň köpüsi Awganistanda suwaş bitenden soň 2001-de köpüsi aňary Awganistana gitdi. Şol Hindistandaky soň Pakistandaky türkmenler türkmençiligini inedilini näme saklapdyr? Men özümden misal bereyim. Men ýaşadygym ýerde türkmen ýokdy. Bolsam ýaman az aýda ýylda bir gidip mihman bolýardyk ýa mihman bolýar. Aňarda türkmenler köp azdy, ýani türkmençe az gepleşilýärdi. Türkmenlerde hiçbir zaman öz dilini, öz kültürünü, ýaşullar ýatdan çykaran oklar. Türkmençe aýny şu eski türkmençe ýana gürleşilýär, gepleşilýär aňarda. Hindistanda, Pakistanda. Sen türkmençe näde öwrendiň onda? Urduca, İngilizce, Türkmençe, köp türkmençe diýeli bozuq bir türkmençem bardy. Bäri geldim, Türkiýe geldim, bärdi. Türkmenistanly studentler bilen tanıştım. Olar bilen wagt geçirdim, şumadam wagt geçirýän batly dostlarym bar. Olar bilen ýaşaýap, olar bilen wagt geçirip türkmençäni öwrendim mana şunu ýöne. Innem türkmen aýdymsaklarynyň, türkmen halk döredijiliğiniň gözlegine çykdyň, şeýlemi? Awa. Tapoýlyňmy bir zatlar? Ýetdiňmi maksadyna? Maksadyma şumada ýetemokdama ýetip az galdy. Siziň inşallah ýardymyňyzla türkmen aýdymlaryny, halk aýdymlaryny duýtar saz tapmalybys. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşigimiziň bugünkü sanyna hatyra oyunynyň manysy hem ähmiýeti babatda dünýä türkmenleriniň hakydatyna ýüzlenip, dinleyijilerimiziň Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda açylan hatyra oyuny we dünýä türkmenleri atly pikir alşygallaran tesirleri esasynda Türkmenistanda ýaşap hem iş ýapaýdan Türkiýeli türkmen alym Ekrem Özbay bilen söhbetdeş bolduk. Şeýlede Eýrandaky Awganistanyň türkmen zähmet migrantlarynyň durmuş şertleri hakynda ol ýerde kanuny hem bekanun işleýänler bilen gurrun etdik. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü sany şunuň bilen tamam bolýar. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine gatnaşmak ýa-da bu temada öz pikirler garaýşlaryňyzy dünýä türkmenlerine ýetirmek isleýän bolsaňyz, hat e-mail belligi azathabar.org hat e-mail belligi azathabar.org elektronik poçta salgysyna ýa-da azathabar.org azathabar.org internet sahypasyndaky aragatnaşyk maglumatlarymyz arkaly ýüzlenip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiklerini azathabar.org internet sahypasy bilen bilelikde Azatlyk radiosy atly Facebook, Twitter we kontakt sosial ulgamlarynyň ýazarlap bilersiňiz. Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi arkaly dünýä türkmenleri bilen gatnaşyp hem habarlaşyp duralım.
Yine de efirde duşuşançak hoştaw bolun. Dünya türkmenleri bilen hemişe azat tolkunlarda galyň. Azatlyk radiosynyň Dünya türkmenleri atly hepdelik bu dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýkan. Rowaşlyk hem bagtyarlyk hem raňyz bolsun. Dünya türkmenleri. Dünya türkmenleri.